Şu günkü video iň beýik ösüş derejeli we çäksiz mümkinçilikler ýurdy bolan Amerika bagyşlanýar. Amerika öňde barjy gözleg işleri, öten teknologiýalary, ägirt uly syýasy täsiri, harby we ykdysady artykmaçlyklary bolan ýurtdur. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döredilen senesi 1776-njy ýylyň 4-nji iýuly hasaplanýar. Amerika diňe bir gen kanunlar we ýaşyl dollarlar bilen belli bolman ajaýyp tebigaty we köp milletli halky bilen hem haýran galdyrýandygyny onam bilen aýdyp bilerdi. Amerikada resmi dil ýok. Azatlyk bu ýerde milli maksatnama derejesine göterildi we ýurduň iň meşhur nişany bolan azatlyk heykeli dünýä bellidir. ABŞ-nyň milli nişanlary akbaş, burgut we bägül. Milli sport görnüşleri beýsbol we Amerikan futbolu hasaplanýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dünýäde tanylýan nişanlaryndan biri Amerikanlaryň çäksiz hormat goýýan baýdagydyr. Ondak 13 san zoluk döwleti döreden İnglis koloniýalarynyň sanyny 50 ýylda da bolsa ştatlaryň sanyny görkezýär. ABŞ tutýan meýdany boýunça dünýäde 4-nji, ýylat sany boýunça 3-nji ýerde durýar. Amerika 1959-njy ýylda özüni 50 sany ştaty birleşdirdi. Olardan iň ulusy Kaliforniýa, iň kiçigi bolsa Wyoming ştatydyr. Amerikanyň döwlet valutasy dollar, käbir ýurtlarda kanuny pul hökmünde ulanylýar. Dünýädäki maliýe we söwda mallarynyň 80 göterimi dollar bilen amala aşyrylýar diýip çaklanylýar. ABŞ-da esasy banknot dizaýny 1928-nji ýylda tasdiklandy. Dollaryň ýaşyl reňki pula bolan unamy döredýär. Ondaky ýazgy Hudaýa bil baglaýar diýip terjime edilýär we ýurduň resmi şygary hasaplanýar. Amerikada gulçuluk 1862-nji ýylda Abraham Lincoln tarapyndan ýatyryldy. Gulçulugyň ýatyrylmagy başga bir hadise döretdi. Bedeniň reňki boýunça bölünüşik. 1970-nji ýyllary çenli aklar we garaýagydlar üçin bölek mektepler, kafeler, ulug hajatxanalar we şoňa meňzeşler ulanylýardy. Amerikanyň yerli halky indiýeler ABŞ-nyň iň meşhur ýerlerinden biri bolan Grand Canyonyň çäginde henidem ýaşaýarlar. Häzirki wagtda häkimetler tarapyndan 567 taýpy resmi taýdan ikrar edildi. Olaryň köpüsiniň öz-özüni dolandyrýan çäkleri we hukuklary bardyr. ABC şeýle hem dünýä köp oýlap tapşylar berdi. ABC-da ilkinji avtolog öndürildi we internet oýlap tapyldy. Dünýädäki ilkinji kinofilm 1894-nji ýylda Indiana ştatynyň New York şäherinde görkezildi. Dünýäde ilkinji gedek elektrik togy Demirgazyk Amerika bankynyň jaýlaryny ışıklandyrmak üçin ulanylyp başlandy. Amerika rock, jazz, blues we hip-hop ýaly meşhur aýdym saz janrlarynyň doglan ýeri hasaplanýar. Amerikanlar dünýä kagys haltalary, tranzistorlar, kabel telewizionýasy, ýelim lentasy, mikrotolkun peşleri, ilkinji şahty kompýuter we operasiýa ulgamy, elektrik oturguçy, şeker paxta süýji enjamyny we başgalary berdi. $20 milyon Amerikan raýaty ykjam ulug öýlerinde ýaşaýar. Amerikada atlary we familiýalary bir meňdeş 4746 adam ýaşaýar. Köplenç bu Thomas'dyr. Ýurduň ýylatynyň 30 göterimi türli agyrlykdaky semizlikden ejir çekýär. Pizza we kızgın hot dog Amerikada iň köp iýilýän iýmitlerden biridir. ABŞ-da her gün 70.000 kilometr pizza ve 150 milyon kızgın hot dog iýilýär.
Ýurdun ilatynyň 90 göterimi bir näçe bank karjlary bilen ýaşaýar. Her 7-nji amerikanlyda 7 ýa-da hat köp kredit kartoçkasy bar. Her 8-nji amerikan maşgalasy sosial ulgamlaryň üstü bilen tanışypdyr. Amerikaly 8 adamyň biri ömrüniň dowamynda bir sapar McDonald's çaltnahar restoranynda işläpdir. Orta hasap bilen Amerikalılar her 4-5 ýyldan öz iş ýerlerini ütgedýärler. Amerikalılar daşary ýurtlara seýrek syýahat edýärler. ABŞ-da dünýäniň iň köne we meşhur uniwersitetleriniň biri Massachusetts ştatyndaky Harvard Uniwersiteti hasaplanýar. Ol 1636-njy ýylda esaslandyrylyp, Hristiýan missioneri John Harvardyň adyny göterýär. Uniwersitet onda okan milliarderlaryň sany boýunça ýurtda öňdeligi eýleýär. Şeýle-de bu ýerde 75 Nobel baýragynyň eýeleri, ABŞ-nyň 8 prezidenti, Oscar baýragynyň eýeleri Natalie Portman we Tommy Lee Jones, Microsoft'un esaslandyrjysy Bill Gates ve meşhur Facebook sosial ulgamyny döredüjiler okudular. Amerikanyň Birleşen Ştatları immigrantlaryň ýurty. Bu ýere her ýyl dünýäniň türlü künjeklerinden 1 million töweregi adam gelýär. 19-njy asyryň ahyrynda gelen myhmanlaryň 85 göterimi Ýewropadan gelen immigrantlar bolan bolsa, 20-nji asyrda şol akymyň 70 göterimine çenli Asiýanyň we Latin Amerikasynyň ýurtlaryndan gelipdir. Meşhur Silikon jülgösünde Kaliforniýada ýokary tehnologiýaly köp sanly dünýä belli kompaniýalar jemlenendir. Facebook, Google, Apple, eBay we beýleki meşhur kompaniýalaryň baş edaralary şu ýerde jemlenýär. Amerika demokratiýa ugrunda görüşýän esasy ýurtlaryň biri hasaplanýar. Dünýäde henidem özüne çekiji tebigaty, medeniýeti we taryhy bolan künjekler kän. Olar hakda gyzykly maglumatlary indiki videolarymda görmek üçin kanalyma agza bolun we planetamyzyň türlü ýerlerini öwrenmekden lezzet alyň.